Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadaýyn, uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we sireti mübarekeyi Resulullah sallallahu aleyhi we sellemi eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis, mutadaýyn musulman biraderler, Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ba'd az arz we takdimi salam. Halyýurniki huzurlaryňyzda muhtasaran taryhy islam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 58-lenji bahşyny 58-lenji ders-u sabagyny huzurlaryňyzda beýan etsem. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Allah Taala öz mahbub pygamberini ezaz-u ikram üçin raf'e derejat üçin makam-u mertebelerini buland-u bala etmeklik üçin we öz mahbub pygamberiniň kalbyna şifa we tesella, jürat-u gaýrat-u merdanalykdan lebriz etmeklik üçin öz mahbub pygamberini Mi'raç gijesinde öz mehmandarlygyna çagyrdy. Subhanallah diýiň awazy bilen. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselam Lekaha perişdeler bilen Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi dawet edip Allah Taalanyň ýanyna Perwerdigarymyzyň arşyna mehmandarlyga alyp gitmeklik üçin bular pişwaz we Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň hyzmatlaryna teşrif getirdiler. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi Sedretul e, Hane-i Kabe'den Beytül Mukaddes'e alyp baryp we ondan asmany awwalga we asmany dowumga barynçan tefsili wakyalary huzurlaryňyzda beýan boldy. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam ikilenji asmanda seýru seýahat etdirip Allah Taalanyň ajaýybat u garaýybatlaryny görkezip soň alyp gitdiler üçlenji asmana tarap. Wagtyky üçlenji asmanyň derwezesine ýetişdi. Hazreti Jibrail salatu vesselam derwezäni kakdylar we awaz berdiler ki, derwezäni açyň diýip. Derwezewanlar tarapdan Awaz geldi ki, kim bolýarsyň we ýanyňda kim bar diýip. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam aýtdylar ki, men Jibrail bolýaryn we meniň ýanymda Allah Taalanyň ahyrin pygamberi, mahbubtarin pygamberi Muhammedur Resulullah bawazy bilen aýdyň sallallahu aleyhi we sellem. Allah Taalanyň mehmany bar diýdi. Soň ol perişdeler sorady ki, Aýa çagyrylyp geldilermi? Allah Taala tarapdan dawat berlip geldilermi diýdi. Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdy, Beli, Allah Taala tarapdan çagyrylyp we dawat berlip geldi diýdi. Subhanallah diýdi. Soň üçlenji asmanyň derwezesini perişdeler açdylar. Hazreti Jibril salatu vesselam Pygamber aleyhissalatu vesselamy üçlenji asmana alyp çykdy. We asmanyň derwezeban perişdeleri ki onuň ýanynda takryban takryban üç lek muşawir bardy. We şol üç lek muşawir we muawinleriň gapdalynda her haýsynyň üç lek perişde neferleri bardy diýip subhanallah diýip Bularyň hemmesi Pygamber sallallahu aleýhi we selleme merhaba we hoş geldiňiz aýtdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge istikbal etdiler. Pygamber aleýhissalatu wessalam bilen izzet we ehtiram edip salamlaşdylar we hoş geldiňiz aýtdylar. Soň Hazreti Jibril salatu wessalam bol derwezewan perişdelere duşurandan soň Biziň Pygamberimiz Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemi alrak alyp gitdi. Ki ol asmanda Hazreti Ýusuf aleýhissalatu wessalamy Allah tebarek we taala şol makam we mertebe eltip goýan bul dünýadan gidenden soň. Hazreti Ýusuf aleýhissalatu wesselamyň ýanyna alyp bardylar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, üçlenji asmana çykandan soň Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam meni Hazreti Ýusuf aleyhissalamyň ýanyna alyp bardy diýip subhanallah. We Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam aýtdylar ki, ýa Resulallah, bular siziň doganyňyz Allah Taalanyň pygamberi Hazreti Ýusuf Nebiýullah bolýar diýdi, subhanallah diýdi awaz. We bular bilen salamlaşyň we mulakat ediň diýdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Yusuf aleyhissalatu vesselam bilen salamlaşdylar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, men öz doganym Hazreti Ýusuf aleyhissalamyň mübarek ýüzlerini gördüm diýär. Ve iza huwa kad utiya şatrul husni tamamy jahana berlen hobsuratlygyň ýarym bölegi Hazreti Ýusuf aleyhissalama berlen eken diýip subhanallah. Şunça hobsurat eken. Allah Taala Tamamy dünýäge, tamamy kainatga beriljek howpsuraty iki taksym edip, bir taksymyny Hazreti Ýusuf aleýhissalama beren we bir taksymy başga mahluklara paýlapdyr subhanallah diýen owazy. Şunça bular howpsurat eken diýär. Soň bular maňa aýtdylar diýär. Merhaba Bil ahy salihi wen nebiyyi salihi Hoş geldiňiz eý salyh doganym! Hoş geldiňiz eý salyh paýgumber! diýip maňa merhaba we hoş geldiňiz aýtdylar. We daa li bi haýrin we meniň hakyma bular duaýy haýr etdiler diýip subhanallah. Soň bular bilen mulakat edip, Hudaýaryň aýdyşyp, soň alyrak alyp gitdiler. Soň üçlenji asmandaky mahsus perişdeler iki Allah Taalanyň has ibadatyna asmanlar we ýerler ýaradylandan bäri hazarha hazarha ýyllardan bäri masrufdy, olarga duşdular. Ki olarynyň özi halaty sujutdaky, sejde halatynda. Ki olar müňlerçe ýyllar ötüp giden amma kellelerini sejdeden galdyran ýokdular. Şunça ha uzyn sejde bilen Allah Taalaga olar ibadet edip, sejdede Allah Taalanyň tesbihini aýdyp, sejdede durdular. Soň Hazreti Jibril Eminden soradym diýär, ýa Jibril, bular kimler bolýar? Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdylar ki, bular üçlenji asmanyň mahsus perişdeleri we bularyň tedadyny, şumaryny Allah Taaladan başga hiç kim bilmeýär. Bular Peýda bolandan bäri, asman halk bolandan bäri, bular şu maňlaýlaryny seždä goýup, Allahtalaga tesbih aýdyp, Allahtalany ýatlap ýatyr diýipdir, subhanallah. Soň Pygamber aleyhissalatu vesselam bular bilen salamlaşdylar. Pygamberlerimiziň mübarek awazlaryny eşidip, bularyň hemmesi birden kellelerini göterip, Pygamberlerimize salam berdiler we salamlaryna jogap berdiler. Subhanallah. O Pygamberlerimize hoş geldiň aýtdylar. Pygamberlerimiziň mübarek didarlaryny gördüler. Her ýene hemmesi seždä gitdi, soň kellesini seždeden ýaňy götermedi diýip subhanallah. O Pygamber sallallahu aleyhi we sellem üçlenji asmanda ajaýybaty Hudawendi we garaýyplaryny batefsil syýahat etdiler, gezdiler, gördüler we soň Allah Tagalanyň fermany bilen törtlenji asmana tarap hereket etdiler. Öňki şekilli törtlenji asmanyň derwezesini hem Hazreti Jibril salatu vesselam açdyrdy. We soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýokary çykdylar. Törtlenji asmanyň perişdeleri hem hoş geldiňiz aýtdy. Her asmanyň derwezesine bir perişdeyi emir, muazzaf derwezewan mukarrar we birlek birlek zyýada owalky asmandan göre ýokarlanjy asmanyň perişdeleriniň muawinleri zyýat. Ýagny törtlenji asmanyň derwezewanynyň muawinleri we onuň reisi karlary, kumandanlary törtlek perişde ekendi, subhanallah. We her bir perişdäniň tahti kontrolunda törtlek törtlek perişde ýene hem mukarrar ekendi, subhanallah. Göwnüňize gelmesin ki, Perwerdigarymyzyň işleri serseridir diýip, ýok. Köp munazzam, köp ba tertip, köp ba intizam, ýer we asman tamamy kainatyň harakatlary, tertip we tenzimleri, raft we röwüşleri. Allah Taalanyň tamamy mahluklarynyň her kaýsynyň özleriniň wezipesi, özleriniň makamu mihweri, özleriniň tertibu tenzimi, özleriniň intizamatu tarykalary bar ki, iňňe ýanak we gyl ýanak gyşarmaýar subhanallah diýip. We bul perişdeler şo ýerde mukarrar, muazzafdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem barandan soň, bular işikleri açyp, merhaba we hoş geldiňiz aýdyp, Pygamber sallallahu aleýhi we selleme köp izzet we ehtiram etdiler. Pygamber aleýhissalatu wessalam bulara duşup, mulakat edip, soň Hazreti Jibril aleýhissalatu wessalam aly alyp gitdiler. We fe iza ana bi Idrisin Bes, meni Hazreti Jibril salatu vesselam Hazreti Idris aleyhissalama duşurdy diýip subhanallah diýip. Hazreti Idris aleyhissalatu vesselam törtlenji asmanda Allah tebarek ve taala olara jaý berende ta kıyamata şu ýerde bolmaly törtlenji asmanda. Kur'an-ı Şerifde Perverdigarymyz ki ve rafa'nahu mekanen aliyya Biz Hazreti Idrisni köp belent jaýa, belent makama, ýagny törtlenji asmana eltip jaý berip goýduk diýip. Hazreti Idris aleyhissalatu vesselama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi duşurdylar. We soň Pygamber aleyhissalatu vesselam olar bilen salamlaşdylar. We Hazreti Idris aleyhissalam Pygamberimize hoş geldiňiz aýtdy. Fedaa li bi hayrin, pes maňa ýagşy dualar etdi diýär, meniň hakyma ýagşy dualar etdi we maňa hoş geldiňiz aýtdy diýär. We dördünji asmanda Allah Taalanyň mahsus perişdeleri ki olar kadadasy. Bir bihisab we bişumar bitedat perişdeler kadada iki ellerini hem uýluklarynyň üstüne goýup we öz synalaryna garap Allah Taalaga tesbih aýdyp otyrlar subhanallah diýip awazy. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselamdan soradylar. Jibrail aleyhissalatu vesselam aýtdylar, bular şu dördünji asmanyň mahsus perişdeleri, bularyň sanlaryny Allah Taala'dan başga hiç kim bilen ýok. Bular tamamy kainatlar halk bolandan bäri çöke düşüp otyrlar diýip subhanallah diýip awazy bilen. Çöke düşüp otyrlar, iki elleri uýlugynyň üstünde we gözleri fakat sinelerine garap dur, başga ýere galan ýoklar diýdi. Bular fakat Allah Taala'nyň tesbihi we tahlilini aýtýar diýip subhanallah diýip. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine bir rivayetlerde geliyor. Her asmana baran filan periştelerin ibadetlerini görüp köp hoşu geliyor. Aýtýardy ki, maňa we meniň ummatlarymam Hudaý Taala şul ibadaty nesip etmezmika? Hazreti Jibril salatu vesselam aýtýardylar, ýa Resulallah! Siz Allah Taala'dan dileseňiz şu rakam ýagşy ibadaty siziň ummatyňyza nesip eder diýdi. Subhanallah diýdi awaz. Ýedi gat asmanyň perişdeleriniň ibadatlaryny jemläp Allah Taala namaz suratynda bizlerge betowry bir nimet, betowry bir tohfa, betowry bir hadiýe nesip etdi. Subhanallah diýdi awaz. Kyýam bir asmanyň perişdeleriniň ybadaty. Ruku bir asmanyň perişdeleriniň ybadaty. Sejde bir asmanyň perişdeleriniň ybadaty. Kada bir asmanyň perişdeleriniň ybadaty. Her asmanyň perişdeleriniň mahsus ybadatlary bar ki, şol ybadatdan başga ybadata meşgul däldir. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň dilekleri bilen, arzulary bilen tamamy ýedi gat asmanyň perişdeleriniň ibadatlary batawri namaz bizlerge nesip boldy ki bu namaz jamiul ibadat subhanallah diýip. Şol jihetden her kim ki 5 wagt namazyny ihlas bilen okysa, imany kamil bilen okysa, onuň derejesi ýedi gat asmandaky perişdelerden ýokary bolup, Allah'yň arşyna barynça ýetişýär subhanallah diýip. Her kim ki Allah Taalanyň beren bu tohfasyny kabul etmese, ol zelilu rezilu hal bolup asmana çykmana o ýerde goýuň, ýedi gat ýerden aşak düşüp esfele safilin cehennemiň peski tabakasyna baryp jaý alýar Allah nejat bersin. Amin diýip awaz. Bul öz izzet we ihtiramymyzy elden bermäli aziz kowumlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem köp arzuw edip, hoşlap, umyt edip, ýagşy görüp bu ibadaty bizlere alyp geldi. Bu namazyň özi bir serseri ibadat däl. Ýedi gat asmanyň perişdeleriniň etýän ibadaty. Wa Allah Taalanyň has-has muhim perişdeleri her asmandaky, her tabada, tabakadaky perişdeleriniň has ibadatlary bol. Allah Taala hemmelerimize bäş wagt namazlarymyzy tamamy arkanlaryny we şeraitlerini barabarlap ada etmekligi towfik we hidaýet nasip etsin. Amin. Soň Hazreti İdris Aleyhisselam'a duşurdy. O perişdelerge, o başga Allah Taala'nın ajaýyp we atu garaýybatlaryny paýgamberlerimizge müşahide etdirip görkezenden soň Paýgamber Aleyhissalatu vesselamy bäşlenji asmana tarap alyp gitdi. Bäşlenji asman. Rowaýatlarda gelýär mutawajjih boluň. Bu indi ýarym gijede, gijäniň ýarymyndan soň daň atynçan munça ýerler nädip seýahat edip biler, çekel edip biler? Bu Allah tebarek we taalanyň bir kudraty kamylasydy ki, az wagtda köp bela ýerlere öz pygamberlerine seýahat berdi. Rowaýatlarda gelir ki, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bir gadam atsa, bul aýagyny göterip o ýere goýsa 500 ýyllyk ýol ýokary çykarýar diýip Allah Taalanyň subhanallah. Pygamberlerimiziň her bir gadamynyň ortasyny 500 ýyllyk ýol aýlandyrdy subhanallah. Perwerdigarymyzyň gudratynda hiç bir nuks ýok, kemlik ýok. Gudraty kamil. Bu gün bizler bu tiz raftar maşynlarga, teýýaralarga, jitlerge heýran galýarys. Ki bular ne bela tiz ýörüyor, ne bela tiz hereket etýär. Amma Allah Taala 1400 ýyl owwal öz kudraty kamilesi bilen öz pygamberini şu rakam tiz raftar etdi ki her bir gadamynyň arasy 500 ýyllyk ýoldy subhanallah diýip awaz eder. Wa Burak. Burak diýen suwaryny pygamberimize nesip etdi ki, olar şu gözüniň ýeten ýerine gadam goýýar. Subhanallah diýip awaz. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bäşlenji asmana bardylar. Bäşlenji asmanda Hazreti Harun aleyhissalatu vesselama duşdular. Hazreti Harun aleyhissalatu vesselam ile salamlaşdylar. Olar hem hoş geldiňiz we merhaba etdi. We haklaryna dua etdiler. We bäşlenji asman perişdelerine ajaýyp we garaýybatlaryny müşahide etdiler, seýr-u saýahat etdiler. We soň altynjy asmana uruç berildi. Altynjy asmana çykdylar. Altynjy asmanda Hazreti Musa aleyhissalatu vesselama duşdy. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselama duşdy. Hazreti Musa aleyhisselamla salamlaşdy. Hazreti Musa aleyhisselamla salamlaşandan soň Hazreti Musa aleyhisselam aýtdylar. Bu gije size eý Muhammed bawazy belendin sallallahu aleyhi ve sellem şans tyllaýy nesip boldy. Allah Taala bilen duba-du oturyşyp siz hem kelam bolmady subhanallah diýip bawazy bilen. Ortaňyzda hiç bir perişde, hiç bir wasita, hiç bir muysefit bolmaly däl. Fakat Allah Taala'nın ýanyna baryp, iki ýaý mukdar Allah Taala'nın golaýyna baryp siz gepleşmeli. Lekin şu gün akşam dilejek dilekleriňizi hop pikiriňize alyň diýip subhanallah diýip bawazy. Soň Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bulardan icazat alyp aldyrak geliberdiler. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam agladylar. Peygamberden yzyndan garap aglap galdy. Soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam soradylar. Ya Musa aleyhisselam näşe agladyňyz diýdi. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam aýtdylar ki, Men şuňa aglaýaryn ki, menden soň bir gödek, bir nowjawan dünýäde peýda bolup, Allah'taryň söwer paýgamberi we mahbub paýgamberi bolup, Onuň ummaty meniň ummatymdan görä afzal boldy. Onuň ummatynyň sany meniň ummatymyň sanyndan köp boldy. Onuň ummaty meniň ummatymdan owwal jennete girmeli. Şol jähetden meniň kemligim gelip aglaýaryn diýdi. Subhanallah diýip babasy. Meniň kemligim gelip aglaýaryn diýdi. We Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mübarekbad aýtdylar. We bularyň özi Tawratda Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam okyndy ki ahyr zamanda meniň bir paýgamberim gelmeli, onuň ummaty tamamy ummatlardan görä zyýat bolmaly. Hazreti Musa aleyhisselam Allah Teala'dan dilen ki Hudaýa şol ummaty maňa bergin. Paýgamberimiz aýdyldy ki ol meniň ahyr zaman paýgamberiň ummaty bolmaly. We şol ummatlaryň taryf-u tawsyflary mana şul ummaty Muhammediniň taryf-u tawsyflary Tawrat-u Injil-u Zabur belki ýetdi gat asmanda häli bu ummatlaryň birisem dünýä gelmezden owwal taryf-u tawsyflary beýan bolýar subhanallah Aziz kowumlar Aziz muysefitler Aziz jowanlar Aziz mehmany muazzezler Sizler bir mamuly insanlar däl. Sizler bir leku 24 müň paýgamberiň ummatyndan görä behterin ummat sizler subhanallah diýip Allah. Sizleriň taryflaryňyzy ýetdi gat asmandaky perişdeler sizler dünýä gelmezden owal etýärdi subhanallah diýip Allah. Sure Yasin'den Sure Taha'ny Allah tebarek ve Teala tilawet etdi. Häli insanlar peýda bolmazdan owal asmanlarda tilawat etdi. Perişdelerge. Soň perişdeler muny eşidip heýran galdylar. Perişdeler aýtdylar ki, hoş nesip bendeler, ol bendeleri ki olarga şul Kur'an nazil boljak diýdi subhanallah diýip Hoşnesip u nikbagt ýagşy ynsanlar ol ynsanlar ki olaryň ýürekleri şol Kur'any ýatlap aljak we hifazat etjek diýip subhanallah diýip Allah. Aziz kowumlar bizler öz kadrymyzy bileli. Bizler öz makamy mertebämizi bileli. Bizler töwet rupiýa maly dünýä üçin öz kadru menziletu haýsyýetimizi zaýalamaly. Öz izzet we abrularymyzy ki Hudaý Taala ýedi gat asmandan ýokarda goýan muny zaýalamaly. Allah Taala hemmelerini muvaffak etsin. Amin diýip awazy bilen. We soň Hazreti Musa aleyhisselamdan duşup ötüp gitdiler. Altynjy asmanyň hem ajaýybat we garaýybatlaryny gördüler. Köp bilen seýr seýahatlar berildi. We soň ýeddilenji asmana bardy. Ýeddilenji asmanyň hem derwezesine Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam kakdylar we awaz berdiler, aç diýip. We bular hem sowal jogap orta gelenden soň derwezäni açyp hoş geldiňiz aýtdy. Pygamberlerimiz altynjy asmana çykdylar. Altynjy asmanyň perişdeleri pygamberlerimiziň istikbalynda durdy. Pygamberlerimize salam berdi. Merhaba we hoş geldiňiz aýtdy. Pygamberlerimiz al alyp gitdiler. Beýtil Mamur diýen Allah tebarek we taalanyň bir öýi bardy subhanallah diýip awazy. Ol fakat şul hane Käbäniň ruhunda. Hane Käbäniň ruhy şonuň barabary ýeddilenji asmanyň üstünde Beýtil Mamur diýen. Ol perişdeleriň kyblasy bolýar. Hem şundan ki bizleriň kyblamyz, ähli zeminiň kyblasy Hane-i Kaba, ähli asmanyň kyblasy Beýtül Mamur. We perişdeler muňa hac etýärler. Pygamberimiz aýtýar ki, Beýtül Mamury gördüm. Ki ol Beýtül Mamura Hazreti Ibrahim aleyhissalatu vesselam tekýe edip otyr ekenler diýär. 70 müň perişde daşyndan aýlanyp tawaf edip ýör eken diýär. Subhanallah. Allah. Günde 70 müň perişde ijaza bar. Her peýda bolandan bäri öňki tawaf eden perişdelere soň nobat ýeten ýok diýip kyýamata çenli ýetmeýär diýip subhanallah diýip awaz edilen. Günde 70 müň perişde ijaza bar ki şul Beýtul Mamuryň daşyndan ehram baglap, tawaf edip we ondan aýlanyp, bularyň özi ömrüniň içinde ta kyýamata çenli bir sapar nobat ýetýär diýip, garaň perişdeleriň köplügine. Soň Beýtul Mamura bardyk diýýär. Hazreti Ibrahim aleyhissalatu vesselam tekirip ýatyr eken. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam soradan soradym diýer ki, bul moýsefit şahsyýet kim bolýar? Bular aýtdylar ki, bular ataňyz Hazreti Ibrahim aleyhissalam bolýar diýdi subhanallah diýdi. Bulara salam beriň, bular bilen mulakat ediň. Hazreti Ibrahim aleyhissalama baryp salam berdim diýär. Ibrahim aleyhissalam salama jogap berip aýtdylar, "Hoş geldiň. Ey meniň salih we ýagşy nikbagt oglum" diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Weý Allah Taalanyň söwer pygamberi, hoş geldiň diýip, meniň ellerimden tutup, meni gapdallarynda oturyp, meniň hakyma duaýy haýr edip we maňa köp nesihatler etdi diýdi. We şol nesihatleriň birisi şol te ummatlaryň barada. Ummatlaryň barada gaty mutewejji bolgunyň diýipdi. Allah Taaladan sen sana bir hoş nesiplik miýesser boldy ki hiç pygambere bir hoş nesiplik miýesser bolan däl. Subhanallah diýip Allah. Seniň ataň Adem Sefiullah'a, seniň ataň İbrahim Halilullah'a bir leku 24 müň pygambere Hudaý Taala bu derejäni berende diýipdi. Subhanallah diýip Allah. Amma sen ogul bolubam, sen munça belent makam-u derejä ýetip otyrsaň, zalike fazlullahi ýu'tihi men ýeşa, saňa hiç kimiň bahylçylygy ýok, Hudaý Taala seni ýagşy gördi, Hudaý Taala seni söwdi, Hudaý Taala seni öz ýanyna çagyryp otyr, seni öz düşegine alyp baryp, duba-duw seniň bilen hem kelam boljak, lekin ummatlaryňy hem ýatdan çykarmagynyň we dilejek dilekleriňi hop pikirlenginiň diýip subhanallah diýip awazy berdi. Soň gaýdyşda hem Hazreti İbrahim Aleyhisselama duşdular. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bizler barada hem bir nesihat etdi paýgamberlerimize. Men tarapdan ummatlaryňa salam aýtgynyň diýdi. Wa aleýkumussalam we rahmetullahi we berekatuhu. Wa aleýhissalam we rahmetullah we berekatuhu. Allah tebarek we taalanyň bihad we biintiha salamlary Hazreti İbrahim Aleyhisselama bolsun. Amin diýip awazy. Olar bizler ýanak bir günahkar, naçiz, rusiýa, ýüzgara, şermende bendelerge salam iberýär. Näme üçin ki bizler mahbub paýgamberiniň ummaty bolýarys, Allah Taalanyň söwer paýgamberiniň. Şol paýgamberiň tufaýlyndan, şol paýgamberiň berekedinden, ýedilenji asmandan, Beýtül Mamurdan İbrahim Halilullah sizlere salam iberýär, subhanallah diýip awaz Bada salam ummatlaryňa men tarapdan bir wasiýetli nesihaty alyp bargynyň diýdi. Ummatlaryňa aýtgynyň, men jenneti gördüm, jennet bir hawar meýdan, topurlary şirin, onda şorluk we ajylyk we çäge ýok. Wa onuň suwlary şirin, amma nahal we daragtlar ummatyň özi şol dünýäde ekmeli diýip subhanallah diýip awaz eden. Özleri nahal köpräk otursyn, taki baglary giňişlik bolar ýana. Mantykalary giňişlik bolar ýana. Sahalary jaýlar jennetde giňişlik bolar ýana. Ummatlaryňa aýtgynyň, dünýäde nahal eksinler jennetini alan ýerine we baglaryny sersebz edip giňişlik edip mantykalaryny wasi edip gelsinler diýip subhanallah diýip awaz edip. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, soradym diýär, ýa jaddul enbiýa wal mursalin. Eý, tamamy pygamberleriň babalary, tamamy pygamberleriň pişwalary, ýa Ibrahim aleýhissalam, jennetiň nahallaryny hem aýdyp beriň, men ummatlaryma baryp habar bereýin diýdi. Subhanallah. Hazreti Ibrahim aleýhissalam aýtdylar, jennetiň nahallary ummatlarynyň zabany bilen, päkize dilleri bilen aýtýan tesbihu, tehlilu, zikirleri diýip subhanallah diýip awazy bilen. Allah Taalany ýatlasa la hawla we la kuwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi welhamdulillahi we la ilaha illallah wallahu akbar. We la hawla we la kuwwata illa billahil aliyyil azim. Garaň subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla we la kuwwata illa billah. Mana şunuň her haýsy bir dük nahal diýip subhanallah diýip. Otursun diýdi. Muňa ne pul gerek, ne bazar barmak gerek, ne alyp gelmek gerek, ne ýer gazmak gerek, ne teklip tartmak gerek. Dünýäniň nahallaryny oturtjak bolsaň bir müň muşakgat bar. Olam gögerse gögeräýe, bolmasa gögeren ýok. Amma yhlas bilen ýatan ýeriňde, oturan ýeriňde, mesjitde bol, öýde bol, hatda şaly urup ýören bol, şaly gowrup oturan bol, seniň özüň şaly eýle, işläp oturan bol, şol halatda hem agzyň bilen Subhanallah, Allahu Ekber, la ilaha illallah diýip otursaň, perişdeler dergäh o ýerde bir-bir nahallarja seniň jennetiňe oturdyp durmaz, Subhanallah diýip awaz edip. Belent awazda aýdyň Subhanallah. Yhlas bilen aýdyň Subhanallah diýip. Elhamdülillah Allah Taalanyň fazly her juma gün Subhanallah Subhanallah diýip 30-40 nahaly mesjide gelip oturdyp gitýärsiňiz. Elhamdülillah diýip awaz edip. Ha, bu hiç kyn däl. Bu şansy tylla aziz kowumlar. Soň bu dünýadan gidenden soň bir nahal oturda diýseň oturdyp bilmiyorsuňyz. Halas, munkaty bolýarsyň. Şol jihetden wagtlary zaýalamaňlar. Allah Taalanyň tesbihu, tahlilu, Allah Taalanyň izzet we azamat we kibriýalygyny, Allah Taalanyň zikrini mudamyl wagt edip ýörsek inşallah Jennetil Firdawsda nahallary perişdeler bizler üçin oturdyp, bizleriň baglarymyzy, mantykalarymyzy, sahalarymyzy wasiýet edip durmaly. Bul kimiň paýgamysy aýdyň bawazy beren? A? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın peygami, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın salamy, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın nesihatı bizlere yettinci asmandan Miraç gecesinde iberdi. Şol cihetden bunu ýatdan çykarmaň inşallah. Çykarmarsyňyz da haýra. Elinizden gelençe koşun nahaly köpräk oturtjak bolup Allah Taala hemmelerimize nasip etsin. Amin diýip awaz edelim. Soň Hazreti Jibril Aleyhissalatu vesselam aýtdylar, Ya Resulallah, Siziň geljegiňizi eşidip, ýedi gat asmanyň perişdeleri hemmesi muntasyrdy we Allah Taalanyň diledileri ki, şu bizleriň kyblamyzda, Beýtil Mamurda Muhammedur Resulullah bizlere iki rekat namaz okyp bersin, yzlarynda bizler bir teberrüken namaz okyp galyň diýip Hudaý Taalanyň dilediler. Sizden haýyş etýärler, siz şu Beýtil Mamura girip bir namaz berseňiz diýip subhanallah diýip awaz Aziz kowumlar ýagşy adam her ýerde gerek, ýagşy zat her ýerde gerek we her kime gerek. Ýagşy adamyň hakyna ýedi gat asmanyň perişdeleri dua edýär. Derýanyň balyklary dua edýär. Bir musulmany salih, takwa, perhizgar, namazhan, Huda dost, ibadet guzar eger dünýadan gitse, ýedi gat ýer we onuň mahluklarynyň hemmesi aglaşýarlar. Asmanyň perişdeleri hoşluk etýärler ki, bizlere bir ýagşy bende gelýär diýip, subhanallah diýip awaz edýär. Perişdeler çapalaşýarlar, birek-bireginden owal ki, men alyp gaýdaýyn şunuň ruhuny, men alyp gaýdaýyn, men göterşeýin, men göterşeýin diýip, subhanallah diýip awaz edýär. Peygamber Aleyhissalatu vesselamyň barjagyny eşidip, ýedi gat asmanyň perişdeleriniň hemmesi muntazir. Hemmesi muntazir. Bir didar nesip bolamazmyka? Bir görüşüp bilemezmika? Bir salamlaşıp bilemezmika? Şu rakam ýagşy Peygamber Allah Teala bizlerge nasip eden ki, perişdeler tapan ýok ony perişdeler. Arşyň özi aglap dua etýär, Hudaýa! Bir mertebe şu mahbub Peygamberiň mübarek gadamlaryny meniň üstüme bir getirginiň diýip subhanallah diýip awaz edýär. Asman aglap dua etýär, asman dua edip bardy biziň Peygamberimize. Arş dua edip bardy biziň Peygamberimizi. Ýedi gat asmanyň perişdeleri diläp alyp bardy biziň Peygamberimizi. Şu rakam Peygamber Biziň serzeminimizde, biziň ýaşaýan ýerimizde 23 ýyllap bizler üçin gan dökdi, ahyrynda hem şu ummatlaryny şu ýerde galdy. Şu ýerde ýatyr ummatlarynyň ýanynda şu ýeriň astynda. Garan paýgamberleriň her haýsy asmanda, olaryň her haýsy bir makam mertebe bir belent jaýda gezip ýör. Biziň paýgamberimiz aýtdy ki, men ummatlarym bilen kyýamata çenli ýerde boljak diýip, subhanallah diýip awaz. Men ummatlarymdan aýrylyp gitmeýärin diýdi. Şu rakam mahbub paýgamber Allah Taala bizlere nesip etdi. Soň paýgamber sallallahu aleyhi we sellem Beýtul Ma'mura girdiler. We tamamy perişdeler Beýtul Ma'muryň içerisini we daşarysyny dolduryp taşladylar ki perişdelerden ýaňa aýak basara jaý ýokdy. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem iki rekat namaz o ýerde okyp berdiler. Subhanallah. Soň Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam ellerinden tutup öz bir merkezi jaýlary bar Hazreti Jibril aleyhissalamyň özüniň bolýan mantykasy. Oňa Sidratul Muntaha diýerdi bir ketdeken daragtdy. Şol daragtyň aşagynda ta şu daragtyň ýokarsyna çenli. Rowaýatlarda gelýär 50 müň ýyllyk ýol diýip belentligi diýip, şunça belent daragt diýip, subhanallah diýip Allah diýip. Bu ol daragtyň ýapraklary piliň gulagyna meňzeýär diýýär. Gymmatbaha gymmatbaha mowatlardan gurşalandy. Bu ol daragtyň miweleri hajar diýen mantykanyň hurmasyna meňzeýär diýýär. Maýdaja-maýdaja hurmalary bardy. Piliň gulagy ýanak ýapraklary bardy. Köp bir ketdeken wasi daragtdy. Adyny näme diýip awazy belent aýdaň? Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha. Bu Hazreti Jibril salatu vesselamyň merkezi ýeri şo ýerde bolýardylar. Şo ýerde ýaşaýardylar. Defter şo ýerde tolaryň. Şo ýere alyp bardylar. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtýarlar, bir pillen Sidratul Muntaha bardym görsem diýär. Bir ketdeken daragt burakan daragty hiç bilen görmäpdim diýär. Bu daragtyň şahalarynyň hemmesi eňilşik galypdyr, görsem her bir ýapragynyň üstünde leke hak bir işler jemlenişip otyr eken diýär. Subhanallah diýip. Hemmesi meniň ýüzüme garaýarlar diýär, meniň didarymy görýärler diýär. Subhanallah diýip. Inşallahul aziz, bu ýerde bolan wakyalary soň bak tefsir huzurlaryňyzda beýan ederis. Gadam ba gadam siretiň silsileler jari, pygamberlerimiziň kadr we kymatlaryny bilmeli, olaryň sünnetlerini we tarykalaryny mahkam tutmaly. Şu rakam bir ba izzet we ba şerafat pygamberimiz bar. Şu rakam bir kadyrly, hurmatly, izzetli pygamberimiz bar. Eger şu pygamberimiziň eteginden mahkam tutsak inşallah, bizlerge makam-u mertebemiz Sidretül Müntehadan ýokary. Ýedi gat asmandan ýokary Allah Taganyň arşynyň aşagy Jennetil Firdaws bolmaly inşallah aziz. Pygamberimiziň baran ýerine bakar bizler hem barmaly inşallah. Eger Hudaý nahasty elimizi pygamberlerimiziň eteginden mübarek sünnetlerini üzüp goýbarasak, gideris nişip bolup cehennemiň aşagyna ýedi gat ýerden aşaga, soň dadyňa seniň hiç kim ýetmeýär. Ne malyň ýeter, ne döwletiň ýeter, ne ýeriň ýeter, ne ahyl-awladyň ýeter, soň ýat dat, dadu perýat diýip gygyryp ýatyberseň jähennemde soň. Soň pygamberiň şepaaty nesip bolmaýar. Pygamberiň etegini goýup barsaň, pygamberiň sünnetini goýup barsaň, pygamberiň ýoluny goýup barsaň, şu rakam mahbub pygamberi ki, ýedi gat asmanlardan ýokarlarda ummatyny ýatlaýar. Ummat diýip ýerde galdy aglap. Ummat diýip gan dökdi, jan berdi. Şunça zähmetler edenden soňam ýene munuň etegini goýbarsak, munuň mübarek sünnetlerini goýbarsak, elimiz üzüldi halas soň. Soň barjak ýerimizi özlerimiz biliberen Allah nejat bersin hemmelerimizi amin diýip awazy beren. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. Wa tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Wa sallallahu taala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn.